Ünseriň. Häzir siz gysgaçyk film görärsiň. Inniki bir näçe minut mümkin sizin durmuşyňyzy düýp götürip biler. Soňuna çenli görüň. Bu video bir adamyň özüniň nolan başlap döreden durmuşynyň bakasyna yetip bolmajak tejribesi we sırhakda. Will Smith'in durmuş tapaklary. Nädip öz maksadyna we üstünlüge yetmeli. Bizim hemmemiz Will Smith'in kimdigini bilýär. Birinji bilen nähil talantly şadyan adamlygy. Ol ähli teleýärden hemişelik myhman. Ol ýokary derejeli intellektiň eýesi. Will Smith gatuly höwesçiňligi ünsärýär. Ol haýsydyr birimiziň näme yetip biljekdigimiz we näme yetmeli hakda hemişe aýdýar. Will Smith özüniň tejribesini ulanyp üstünlükleriň sebäplerini adamlara açaçan düşündirýär. Esas nädip bol özüniň karýerasyny şeýli belentlige çykmagy başar. We men onuň maslahatlaryna beýlik maslahatçyra garanda ýokary baha berýär. Näme üçin? Sebäbi hakykatdan hem Smith'in millionerdi. Ol hemişe öz durmuşyny gowy bilýän ýigit bolmagyna gäli. Esasan Will Smith'in aýtýan zatlary psikologlar ýa-da geňeşçiler hakda däl. Ol ýöneköý adamlara maslahat berýär, gürleşýär, soňra da olara üstünlükler gazanmagy arzu etýär. Hünäriňizi we durmuşdaky ornuňyzy tapyň. Oňanan ýarlar, on diňleýärler, we söýýärler. Ondan has köp peýdalanmak üçin bu videonyň ahyryna çenli görüň. Will Smith'in durmuş tapaklary we maslahatlary. Özüňizden talap edin. Bilýärmi? Meniň üstünlüklerimiň sir ýalňyşmasaň meniň çäksiz güýjümde. Mümkin men size tentek ýaly görünýändirin. Ýöne men köp işleýän. Aşol wagt bolsa beýlekler öz ýatan ýerlerine onja düşün görýärler. Men öz ähli wagtymy işläp geçirýän. Haçanda men ýetginjek wagtym men özüm üçin bir zada düşündim. Öz ýolundaky üstünlüklere ýetmek üçin aňsasadyň ýoklugy. Siziň zehiniňiz ýetip biler. Egerde siz onu belli bir başarlyk bilen güýçlendirmeseňiz, ýadyňyzda saklan. Egerde siz okumany ýaltanýan bolsaňyz, onu beýniňiz täze we zerur maglumatlar bilen üpjün edin. Egerde siz tonýerli uzak wagt işlemek üçin özüň düzmek kyn bolsa, onu siz hiç wagt üstünlügi görmersiňiz. Sizde onu tapmak üçin zerur maglumatlar bolmaz. Üstünlükli bolmak isleýänmi? Onu üstünlükli adam ýaly pikirlen. Ajaýyp güneşli günleriň birine men kakam kerpiç diýwaryny ýekdi. Soňra öwrülip agamyň we men ýanyma gelip, "Mundy keldip bolarmy?" diýdi. Maňa bu tapşyryk hakyky däl ýaly göründi we men muny nädip ýerine ýetirjegimi bilmedim. Emma gün 6 aýdan diýwar täzeden dikeldilipdir. Bir näçe wagtdan soň maňa kakam, "Sen hiç wagt öz durmuşyňda muny etmek mümkin näme? Men muny başarmaryn" diýip aýtmajaňga maňa söz berdi. Inni meniň size maslahatym, hiç wagt eşitjäňizmi? Hiç wagt siz muny başaryp bilmez. Ýa-da men barlap göreň ýöne menki başa barsa ýagşy diýip aýtma. Egerde üstünlükli bolmak isteseňiz, onu üstünlükli adam ýaly pikirlen. Siz özüňize her gün kerpiç goýjakdyňyza söz beriň. Egerde siz özüňize beren sözüňizde durup we hakykatdan hem özüňiziň üstünlüğiniň kiçik üstünlük ädimini nässeňiz, tiz wagtda siz öz diýwaryňyzy gazanarsyňyz. Ýadyňyzda saklan. Hiç wagt birinji adam ýeňil bolmaýar. Ol ilminde ama beýleklere garandy has kyn. Göräýmän ol size bolmajak ýaly görünür. Ýöne egerde öz maksadyňa ýetmek üçin gönükdirilen basyş bilen gitseň, egerde öz diýwaryňyzda her günde ýekeçi kerpiç bilen gurup bilseň, onu siz öz isleýäňizde hökman ýetersiňiz. Men beýgi adam bolmak isleýän. Men haçanam bolsa bir wagt ýaşan beýgi adamlara meňdejek köp çalışýan. Oňa näp düşünmek. Aşonuň üçin hem köpçülik ýerine ortaça bolmagy çalışýan adamlar hiç wagt beýiklige ýetip bilmezler. Siz hökman köp adamlara öz maslahatyňyz bilen kömek bermäň çalışmak. Näme üçin siz ýöneköý bolmagy synaşýarsyňyz? Näme üçin şoňsuzlyk maskasyndan gizlenýärsiňiz? Egerde siz adamlaryň arasynda beýiklige ýetmän başarýan bolsaňyz, näme üçin siz wagtyňyzy gereksiz zatlara we oňluk zatlara sarp etýäňiz? Näme üçin siz hemmeleri ýaly bolmaly? Siz ähli zat öz eliňize alyp beýikligi we üstünlügi şöhratyň beýik baskançygyna çykyp bilersiňiz. Hakykatçy bolma. Hakyky arzuwçyl bol. Siz hakykaty ütgedip bilersiňiz. Kimdir bir üçin bolmajak zat ýok. Häzirki günde adamlaryň köpüsi hakykatçy bolmak bu adamyň gowy alamaty we ähengdir diýip pikir edýärler. Ine meselem men günnelik hakykatçy bolmagyň manysyny düşünemok. Belkimde siz maňa aýdarsyňyz. Bilýärmi? Öňler adamlar deňiziň üstünde ýüzmek bu mümkin däldigini ananýardylar. Ýöne ine muny başaran akyllylar tapyldy. Deňiziň üstünde ýüzmek bu mümkinligini ananan adamlar we olar üstünlüklere ýetdiler. Günleriň bir güni ähli beýik zatlar hakykatçylar tarapyndan gazanylmaly. Egerde ýaşaş planetatyna ýekeçi hakykatçy bolan bolsa, onu biz hemişe häzir esenli, gowokda toksuz, ulowsuz, teknikasyz ýaşardyk.
Ine şonuň üçin hem özüňizde has uly. Hatda siz azajyk hem gorkuzarýal derejede maksat goýun. Men bilýän, siz özüňize garaňda has köp zady ýetmä mümkinçilik berýäňiz. Özüňize ananyň, siz hemme zady başararsyňyz. Sizde ören güýçli höwes bar, oňa çykmaga kömek edin. Özüňe we öz güýçlerine anan. Egerde men özüňimde Amerikanyň prezidenti bolmak maksadyny goýan bolsam, bu men hakykatdan öz ananyma ananyp soňra öz maksatlarymy amala aşykdygyny anansam, onda men Amerikanyň prezidenti bolardym. Men muny bilýän. Ähli zatdan öňürti, siz hökman özüňiziň ukyňyzy ananmaly. Siz ýöne kandidat we prezidentlige dalaşgar bolup bilmersiňiz. Egerde prezident bolmagy münasip däl diýip pikir etýän bolsaňyz, onda bu da üstünlükleriň hemmesine değişlidir. Siz hökman ilk bilen özüňiziň toparyňyzyň ilkinji agzasy bolmaly we onuň jan köýeri bolmaly. Özüňiziň maksadyňyzyň jan köýeri. Öz gözüňizdäki gorkuňyzy seredin. Bilýäňizmi? Men bir zatlar etmekden bu gorku duýgusyny ýigrendim. Meniň üçin iň erwet bolan duýgy bu çekinmekden bol. Öz karyeramyň başynda men bu duýguny bildim. Ýöne haçanda men özüm güýçlenip ýeňinemde meniň ähli işim gowy zat geçdi. Hiç wagt gizlenme. Özüňizi eliňize alın we özüňize bolan inamy gazanyň. Öz gorkuňyzy bilen görüşiň, gylyç bilen olary ýok edin. Siz gorkak däl ahir. Hiç haçan özüňe baha berme. Bilýärmi? Bizde şeýle mentalitet bar. Başgalaryň ukygyny almaly we baha bermeli. Edil şol wagtda öz ukygyny kim baha berýär. Hiç wagt hormat taýtynda başga adamlar binjelik etme. Sebebi siz soňra özüňizi ähmiýetsiz adam ýaly görersiňiz. Beýle akyllam däl we üstünlüklem. Siz hökman özüňize sora bermeli. Näme üçin ol hormat taýtynda men däl? Eýtemde kimdir bir şoňa münasipmi? Siziň özüňize görä oňatmy we üstünlüklimi? Hemişe maksady okgunlukly bolun. Ýadyňyzda saklan. Kaçanda siz öz maksatlaryňyza üns bereňizde beýleki zatlar ýok etmeli. Onu aradan aýyrma. Egerde siz özüňizi bir wagtda bir näçe wezipe dargatsaňyz, onda mundan hiç il peýda çykmaz. Siz ýöne öz üstünlüğe ýetmeli mümkinçiliklerinizi ýitirýäňiz. Ine şulam milyonlarça adamyň şowsuzlygynyň sebebi. Eger siz öz ünsüňizi ýygyderli jemläp, ähli güýçüňizi esasy maksadyňyza gönükdirseňiz, siz tiz wagtda üstünlükli bolarsyňyz. Kaçanda kimdir birsaňa siz bu derejeye ýetip bilmersiňiz, ýa-da bularyň barysy siziň güýçüňizde däl diýip aýtsa, onda oňa inanma. Bu adam derrew özüň söhbetdeşlik edýän adamlaryň hataryndan çykaryň. Näme üçin siz üstünlük gazanjak bolaňyzy üstüňizden gülenlere mätäç? Ýadyňyza saklan. Her kim özüçe baha berýär. Eger başgalar muny etmek başarmasa, bu hiç wagt hem siziň muny edip bilmejeňizi aňlatmaýar. Soňra çenligidin. Meniň pikirimçe, men beýleki adamlardan esas tapaklanýan ýerim hiç wagt pyýada ýörelgide ölmekden gorkmaýandygymda diýip pikir etdim. Bilmedim, belkim siz menden akyllysyňyz. Menden has beter zekinisiňiz. Hemme zat bolup biler. Ýöne eger biz pyýada ýörelgisine çykyp bir-birimiz bilen bäsleşip başlaýsak, ýa siz ýadarsyňyz we ýoldan çykarsyňyz, ýa bolmasa men pyýada ýörelgisinde ölerim. Hemme zat ýöneköy. Meniň düşünjemde çylşyrmly zat ýok. Meniň üçin düşünje iň esasy we iň möhümdir. Düşünün, milyonlarca adamlar öz maksatlaryna ýetmejegini sebebi diýende basym ellerini goýup berýär we basym boynuny açyrýar. Meniň goýumy açyranmok we menki başa barýar. Düşünün, başarnyklaryň we zekinleriň arasyndaky tapawut köplenç bir zada ýetmäge çalışan köp adamlar tarapyndan doýulmaýar. Söýmek we bagyşlamagy başarın. Siziň durmuşyňyzdaky nämedir bir zadyň bolmalygyny isleseňiz, hemişe adamlary bagyşlan we öňe hereket edin. Elmidama diňe bir zady bilin. Sizi ýygyderli tanqidleýän adamlar bu iň köp söýgän mätäç adamlardyr. Ýigrenç elmidama ýigrenç döredýär, söýgi elmidama söýgi döredýär. Durmuşyň gazyny basyňda öňe gidin. Kaçanda siz başgalaryň ters pikirleri bilen gawatlaşaňyzda, hiç wagt ters pikirleri siziň pikiriňizi çözmegine we ýüregiňizi agyrtmagyna ýol bermän. Mundan beýikde bolun. Adama zekin ol dowlanyna berilýär. A başaryny bolsa ömrüň dowamyna gazanylýar. Biz senin bu videonun soňuna çenli görüňizi ören bil baglaýar. Bu durmuş tapaklary size ýagşylyk eder. Bu maslahatlar ulanmağa başlar ve eýýem ertirki güni nähil peýda etjegini görersiň. Egerde bu video göňüňize ýaran bolsa, kanalymyza ýazalyň. Tesir galyryň. Jaňjaga daçyň. Ýene görüşýänçe. Sag bolun.